Şatlanıp göğünüňe açaryn niseň, dinle dostum atawlynyň gyjagyn. Ganat baglap göğe uçaryn niseň, dinle dostum atawlynyň gyjagyn. Owaz etse kepderiniň ganaty, barha artar byjahanyň zynaty. Bagşylaryň aýdymlarynyň ganaty, dinle dostum atawlynyň gyjagyn. Taňrym eçilipdir owullan başda. Müňdürli owaz var ol goja başda. Kunärne hayran garrydyr ýaşda, dinle dostum atawlynyň gyjagyn. Ýanglanana meşhur garrylar gerek. Ýaşlar gojalar diýip bolar jan serek. Göwnüň bähri tapar injalar ýürek, dinle dostum atawlynyň gyjagyn. Dile wardyr, söýje söhbeti baýdyr. Sunugotdan söz açdy, göwnüňe jaýdyr. Dağdan şagla winen çeşmedir, çaýdyr. Dinle dostum şol ussadyň sazyny. Dinle dostum şol halipaň özüni. Türkmen milli aýdymsa sanatymyzyň sütün halipalary bar. Ana Tuğtaroğlu'nun meşhur halipalar Amangelli Gönübek, Kelbagşy Allah verdi, aýdy oldy. Mallaga soňky bizim görünlenmiz türlü sary edil şeýle bolşaýaly başga bir saguralmy gyjyň hem öz orundan ulu halipalar bolun. Hemra gyjaksy diýip, Ali Seyit diýip qal berse de Hal Mehmet gyjaksy. Ana soňky döwürde görünlenmiz türlü sary gaty ökdöjaksy. Atawly hem şo hatarda durmaga münasip Türkmeniň şu gyjak sunugatynyň ulu halipalarynyň biri pasa edýän. Türkmenistanyň halk artisti, ussat gyjakçy, halipa sazyny, mukamçy kompozitor Ablyýew ýaşlykda ýatlanyp, ady sunugaty asarlara ulaşyp gitjek adam. Ablyýew 1925-nji ýylda Ahal vilayatynyň Akbudy trawynyň Äne owasyna dogulýar. Kakasy Ablyýew ýanyna meşhur sazyny Mallaga Kämil eken. Ol ilki Mallagadan dutar çalmagy öwrenýär. Ýöne gyjak çalmaga bolan höwes onu owadaşy gyjakçy Amangelli Halmuradowyň ýanyna getirýär. Ondan gyjak tutmagy bir kirişden beýleki kirişe geçmegi, özboşly gyjak kakularyny kemençi arkaly nähili almalygyny öwrenýär. Soň ussat gyjakçy Türkmenistanyň halk artisti Pürlü Sarifdan gyjak çalmagyň ýençe tärlerini öwrenýär. On öz käriniň ussady bolmagyna guýmagursak zehini, öz-özüne talapkärlik ýetirýär. Ablyýew beýleklerden tapawutlanýan zat, on ussatlyk bilen bagşyny gyjak bilen sazda goýmagy başarmagdyr. Türkmeniň aýdymsa sunugatyny gadymy senedimiz dutar gyjagyň taryhyny ululu saatlar geçip giden belli bolan maglumatlary bar. Ali Seyitden bäri gaýdýa, onuň ahaly gelýär, daşowy sebeplerine bolup turgyjak.
Onun belli ussatlary bolan Ablyýewden bäri gaýdy beri Han Mehmet Gyjak onun pürlüsari, oratarının gurrun geçip bolan halipamız Atably hakkında. Atably halipan Gyjak hakkında oňsunu Gyjak sunugat hakkında aýtjak bolsak, ýa-da aňyrsyn şu halipalar bar mullaga pürraga. Oňam saha barşy. Atably ilki şol owada ýaşlygyndan höwet eden onun kakasy Ablyýew mullaga bilen ikisi dost eken, onun şol diýeden mullaga öýlerine kän gelip bana şonun atalipa şolan ýaşlygyndan şu halipalaryň arasyna düşýär. Onun öz gurrunmysy da maňa. Şu atalipanyň öýmide geler diýip mullaga diýmek. Ýa-da Gyjagyn ol ki ilk Gyjak halipasy orasary. Ýaşlygyndan aýdym sahada höwes döräpdir. Galyberde 12 ýaşyna ýetende Aşgabatda tahsilik tehnikum masylyga şoňa girip ul halipalardan tälim alýar. Öýde gurrun bererdi. Mullagadan, dutardan sapagal kän okudyk, öwrenip köp zat berdi diýip. Gyjak ogurundan pürlüsari sapak beripdir. Pürlüsardan soň oň insi orasary öz halipalar hökmünde şoňa häsini ataga aýdardy. Atably Gyjak hökmünde de dutar hökmünde de uly awraly sadanly hökmünde bellidir. Gyjak diýilen zady her hili çalynysy bar. Ne çar bolan üýtgüjük tüýjü çalýar. Orasar garyga daga tapar boly. Bularym hersiniň ussat öz bolýar. Ata halipa agdalaryna Gyjagyň başgaça bir Gyjagyň taryhyny şu Ablyýewden bäri gaýdan Gyjagyň taryhyny üýtgüýe Gyjak. Sebäbi ol antamyl bilen çalanda şu dugtaryň edýän zatlaryny etmek Gyjakda gaty kyn perde ýok. Onu şonu ata halipaň maňa gurrun beren gurrun barda. Öýdi. Men mullaga gelerde kän dutarda gel gogulaşal atam diýerdi ýa-ni. Öýümde gelende kän gogulaşdy munyň pürlaga da talap geldi we öz Gyjagym şal bilýärdi pürlaga. İlk Gyjak salan adam. Şoluň elini bolup onuň men şu özüm diýe şu bir şoluň diýe iýgençine galmajak bolsa dutary kän gogulaşdy mullaga bilen. Jepbar bilen bile tirkeşene jepbar handagatda bilen. Dutarda halan hatawyny ilk dumy öwrenip salardy halipam. Şonun men halipalarymdan hem öwrenýän bolan orat halipadan hem öwrenip pürlagadan hem öwrenip mullagadan hem sahalar öwrenip öýe gelip de dutar alyp de dutary Gyjak halipa tutun diye. Haňa aýdan dady maňa. Atablyýew döwlet arhivinde Gyjakda salan 40 uluy sady bar. Şonu bir giden sadylar bar. Kepleri diýe, aýna diýe, zerigunum diýe, onuň harel tesnit, başga da köp sadylar bar. Onuň soňky öz deň doş kompozitorlarynyň bile işlesen ýoldaşlarynyň döreden sadylar bar. Şolary ýazyp gidipdir. Niýanky sadylary sen dutarçy bolup çaljagym bolsaň bara gaty ussatlyk talap edýärsi. Ýöne ata şol keplerin lagyn şeýle Gyjakda çalypdyrda.
Edilsi bilibil hayran yal edip durdu orada. Şeyle dinlep, lezzet alıp oturmalılar. Yeka olsa beylek sarlarım şon gali. Atavli uli halife hükmünü Türkmen bağısı tağdanlar bile bollu, soları bile işleşti, soları halifelik etti, solardan öğrenni, soları öğretti. Bütün ömrünü Türkmen aydın sağsan otunu bağısı edip geçirdi. Antamlı sağda, dutarda kıyın sağlar var. İki bir kıyınrak mukamlar, burun aşağı yadayan kıvır, humaralı yaldalar köp bolaymasa kalınlı. Atavli'nin halifamız şu pürlüğün, mırlığın, şu tesiri bilen, özünün ircelliği bilen. Solardan öğrenip, öyle gelip yatman şu edip olmayanca tilsimleri, oğlumları. Bolyalı halifa diyerdim öğrenmirlağı, bolya öğrenmeye pürlü orta ederiz iştahın niye diye, pürlüğü kıcak salıp kıcakta indi salan adam da. Şey diyerdi onun ona da bir yıl vardım onun öyle gelip de ters onu tutardı da kıcağı geçirip şu yerine getirince onu kent sarlım diye şey diye. Şeydi onun ata halipan bir büyük çocuk tarafı eyleki kıcakçılarda şu parmak böyle tüyüşüp edilyen orta aşağı parlayan perdeleri. Ata halipa Kristin kırşı ya da orta Kristin çet kırşı böküp yani şeyle böküp yani yer taylap sonra göçüp onun tutarın perdelerini kıcağın sapında yatan adam. Kıyıt o dedi aytsak. Ülkenin yanında 40 yıl kıcak salıdır. Bağışçılar öz yanlarına Atavli'nin salonunu kovur ediler. Türkmenistan'ın halk bağışçısı Ablyýew Ablyýew'ın yatlamalarından. Meşhur başı Ablyýew Ablyýew'ın Sıgan başı deyip yanı ýylyň diline düşüren uçurlaryny, yani geçen asyrın 50-nji ýyllaryny bir märekede otyrka ol Atavly diýilen adam gıjağın professorydyr diýe. Şol toyda oturan adamlar bağışyň muny näme sebäpden aýdanlygyny bilmek istýärler. Şonu Ablyýew Ablyýew men köp gıjakçylar bilen toy tomaşalar soýýan. Men magnet lentasyna geçirilen aýdymlanma da durly gıjakçylar sadanarlyk etdiler. Ýöne dilber, azadeýlegin, ýağ-ýaly, babajyklar, gissem gelermen diýen aýdymlanmy ýaňydan üns berip dinleýän. Aýdymlan labza başga gelýär. Gıjakçyň oýny şol. Atavlyň meningse gıjakçydygyna şonu düşünürsünüz diye.
altı boyun bilen bağdadır. Göl köküne yettelir keres melunadıdır. Atavliň gyzygynyň owazy bellidir. Şu gyzyk diýleňiň üç körsü bar da. On dugtaryň hal perdet zady ýok. Onu öz barmaklaryň bilen ýerlap owazyny tapmaly. Bireliň bilen o sihwas diýenlerler pürlagy näde derdi şoňa. Şo näde derem edilse barmak gyzygyň tapynda oýnayan eliň ýaly şoň bilen deň hereket etmeliler. Oňdaşyndan bagyşyň ýanyna goýan bolsaň bagyşy bilen bile hereket etmeliler. Atawly şu näde der hakykatdan emse näde etdirip diýen fiharda da gyzygyny. Şoň senin şoň owaly çykardy gyzygy. Şu Aşgabatda ses ýazysyny bermäge gelýän bagyşylar bar vilayetlerden. Hersi bir ogurdan Daşoğlu aptallan, Mariya Levap aptallan ya Balkan aptallan bagyşylar gelerdiler. Şolun haýsyny nemesen göwünleri şu Atawly gyzygyny Atawly gowda şoňaly gowurardylar. Şonu onuň şo ýazgylar diýsen diýmesen gaty üýtgeç çykardy. Sebebi bagyşy diýeniň bilen oduňa bir sesler, on sadan bar. Öňüniň eýdiniň bu süýji sady bolsa, bir aýdym owazly bolýar, ýakymly bolýar. Dinlemek üçin bir ýeri onuň eýlegini ol başga da on täsiri. Atawly ana şeýle gyzaksydy. Ussadım diýerdi taqjep bara. Olam bir halipam adam käçilikde de hemme ýagdaýda taqjep bara gowy tiýlardy. 3 tane beýik halipadan öwrenip özüniň bir ýatkeşligi, sözi düşünmek, sözleri, şairlerin del sözleri, şeýle bir sözler bilýär. Plan şagirdan diýip. Ol haçan öwrenip duran ýadım biler ýalylar. Ol şeýle magtym bolan molun epet. Ol ýaňy bir iki ýanjy üçanjy goşguly bar şairler bar. Şolar çelli ol ýatkeşligi. Ol Balkan pelwan plan ýedi, Gurbannazaran plan ýedi. Şeý diýädäni belläýe bireşdenle. Ol adamyň ýatkeşligine ýetadar sady bellemegem ýatkeşlik diýilenler. Güýçli dehini wady. Na gyjagam näme çalanda on gyjagynyň owazy beýle gyjaklardan aýratyn, apaýratyn şu antamlylar çalanda aňyrdan şu dutarlyň öňünden gaçyp barýar da. Edir dutarda hata ýaly bilmeden o gyjagyň tedikaty, ol çala ýalňyşdan o dutar bolsa bir-birine bilir men gidýär. Emma o gyjak 4-5 gyjak çalýar, hemme şoň gyjagynyň ýygyna durup çalýarlar. Bilýärler, olam deň çalýarlar. Garyadagy taparguly elek Allah durdy, ona çağırlar durdy. Biram çalardylar. Şoňa Atawly otursa, Atawly şonu iň bir etaty alyp barjak minne. Şoňa daýanyp bir-birine daýanyp, ol çağır täşmemet gaçanna gyjagym şoň bir deň gaçda galan salar. Bir öňünden bir
Şerkerde gidip bölen ýaly bolýar da. Şumat üçlük bolanda da şeýle. Ýalňyşdan töýdüňe maýda ýa ol. Şoň ýaly adam. Ata Halipan bağışkov koğuşun hakkında gurrun etsem. Ol bir aydım öğredir birine, ol kurbanırdı garaza orsun, atta haydar orsun, nur yağdı bayram orsun diye takıcım. Kime aydım öğredip şonu bir belleşenden, şol aydımı öğredi, şonu bir kovu dinler yali ediyor. Ussat bolsana ussat bolya da takıcım barın aydışı yali gidiveriyor onu. Ol başkaça bolya olat. Yönü köycü başlarım atavlı dutar kızak bilen kovonnu. Şunu atavlı kovuptu şunu iptani medemeyelim bildiriyor. Şonu son ussat tarafı bağış kovonnu da son kızağını diye apayda geliyor. Toğuluk, manili, bir aydımların sözünü düşünürdüm, daşını dolaptı. O devlet kellöktürün ehl aydımlarından Hommat Celil'in, nur verdi oğlun, köp bağışı yadığı çalmadık. Nabattaydan yana çalıyandır. Üt köşük geleyendir. Son bilen yadıgıları var. Nabat Doğu Muhammed'e var. Kimin yana çalsa, yönü İtha'dan neymi on bir. İtha'dan şerifleri var. 4 kulu han yılı nur yağdı men kân, köp şerif kân. Onun akbına çağırı. Hemmem son şerifdi. Fiyat hakin kızakçısı. Hakicep var, başkası var. Soňam kızakçısı. Soňa da porallarına soňrak ýanyna geçýär kızak söylemeden. Kim diýipdir de dostlary var, gurban arata öwel goýjak diýerler. Bir täze bir aýaşyrak wagtlar ýa-ni haga ýanlarynda bu kızagyň eýet diýipdir. Atağa bizim häzirki täze galkynyş beýik özgörtmeler döwrümizde görülmedi. Ýöne atağa ömrüni bağışlan sunguty, oňa goşandy, biz bilen bile ýaşapýar. Bizim şoňky häzirki aýdymsa sungutumyz bilen öňe barýar, täze durmuş gurmaga, täze ýeňişler gazanmaga kömek edýär. Ana hormatly prezidentimiz aýdymsa sunugyny täze
ömrü verdi, yol açıldı. Täze radyo yayılımları, täze tele yayılımları açıldı. Ötünü için bağışta tadanılımızı görüyäz, qalırık giden sunugutunu dinleýäz. O ýatlanya bir gowzat, täze bağışlar ýüze çykypdyr. Ol türkmen sunugutu näme? Ol nesil dowam edip gelmeli hatda. Täze nesiller döräpdir, tölemi. Bular şu aňyrdan ata-babadan gelýän sunugutumuzy dowam etdirýär, bize begenýär. Şunuň özi şu hormatly prezidentimiziň şuňaly täze galkynyş döwrüni bize beren ullukan serpaý diýip düşünýär. Mene ömrü uzak bolsun, sunugutumuz geljekde de nesip bolsa pazarlap öser. Ýeke bir aýdymsa sunugutyna däl durmuşyň ähli ogurlaryna täzelikler, ýöňe gidişikler ýüze çykyp dur. Sunugut alsagam, durmuşyň beýle ogurlaryny alsagam hemme ogurdy özgörüşlikler bolup dur, ösüşler bolup dur. Şoň şenem prezidentimize näçe hormatlysak, şonça az diýip düşünýär. Ömrü uzak bolsun, äli bellen beýik işler rowaj alsyn. Döwrümizde şu galkynyş döwrüne şolar ýatlap 1-2 ýyl 3 ýylyň içinde şu galkynyş döwrüne türkmen halk taýlaryna ösüş boldy. Ol galkynyşyň alamaty. Bu halkyň bir täze bir sunuguty galky, medeniýeti galky, halkyň ýüregim hemme iqtisadi hemme galkya. Şu zatlaryň sakatyna durup şu zatlary halkyna peşkeş berip beren hormatly Mehriban prezidentimiz bütün türkmen halkynyň adyndan, halypalaryň adyndan köp sagyrlyny aýdýan ömrü uzak bolsun. Beýik galkynçlar zamanasy türkmen milli sunugutymyzyň ösmegine we baýlaşmagyna öz goşuntuny goşan halypalarymyzyň sunugutyna uly sarpa goýulýar. Hormatly prezidentimiz durmuşymyzyň ähli uğurlaryna ösüşler bilen birlikde türkmen milli mirasymyzy aýap saklamagy, olardan öwrenmäge, nusgalmagy giň mümkinçilikler döretdi. Türkmenistanyň halk artisti Ablyýew milli sunugutymyzy ösürmekde bitiren işleri aýratyn bellerliklidir. Oň ussatlygynyň aýdym sa sunugutumyzda bitiren işleri barada gurrunlar bir gepleşigiň çägine bererden has köprek. Şoň üçin bir gepleşigimiň inniki sanyny hem Türkmenistanyň halk artisti Ablyýewiň döredijiligi barada gurrunlarymyzyň dowamyny size ýetireriz.
mehribaniyleşleri. Bize söz verişimiz ýaly gepleşigimiziň buňky sanyna hem Türkmenistanyň halk artisti Ata Ablyýewiň ussatlygy, milli sunatymyzy ösdürmekde bitiren işleri baradaky gurrunlyň dowamyny size ýetireriz. Siz gepleşigimiziň geçen sanyna üns beren bolsaňyz, halipalarymyzyň belleşi ýaly ussat gyjakça Ata Ablyýew ençeme başylan aýdymlaryna öz gyjagynyň sesini goşýar. Sazanyň ýeti zehyini onu meşhur başylan bir näçesiniň ulus sunugaty bilen ýakynlaşdyrýar. Atavli diýilen adam ömrüniň köp bölümini 60 ýylyny diýen ýaly Türkmen aýdymsal sunatyny bagşlady. Türkmen aýdymsal sunatynyň ulu halipalary bilen birlikde işledi. Mulla Pürlü Sari, Ýeşil Aman, Nurjamal Ablyýew, Nawat Nurmuhammedowa, ýyllary bardy. Qowsadan namaz kampatı hemmesi bile işleşedi. Soňky döwrüň nesilleri, başytadan nesilleri Çaraga, Çar Täs Mehmet, ondan Jep Barhan Zat, Ýagmar Nurelli, Ay Mehmet Aşyr, Toru Edinýaz, Çar Ödek bilen öz eň duşrak bile işleşdi. Köp sanata koşuldu. Ondan sonra başlar 4 gullurdy. Oraz nefes döwletnedar. Ýani kän gowy ona ol Türkmen başlarynyň bu nesiller bilen işleşdi. Ondan soňky nesiller bilen işleşdi. Diýjek bolýanym şo Türkmen başy tadanlarynyň dörlü nesillerine sadanlarlyk etdi, şolary öwretdi. Şolardan täze zatlary ödüm öwrendi, şo halka gaýdyp berdi. Alyasıl gönlüm kımı soran nasip desemle inseyan arbide olanla. Bu sonu fiyasıl başı görünür, asım könlüm talvaz eder. Höhdere bahey. Ayra düştüm eli, kalbim yay olur. Ayrılmasam gönlüm azap say olur. Pırladan bek halifam bar vakti orasarin. Şonu pırlağın yanına baranlarına ansamblı direnli qartaştık şu atavlığın yanına varsanız siz yerler yol görküzendir, terbiyeliyendir. Diren öğrünün aydın saatlarını size geçirir. Şunlarlar diyseler öyümü kılas etmen köp bağışladığındır öğrettim. O atlar, mungalatlar, dereceler yoktu. Şu ansamblı oradan giren, işleyen adam olaymasa bir öğretilen Türkmen'in memesinden kendat bolmazdı. So dövrlerde de men halifalamdan talim alıp Pırlağdan, Gelloğurlu'dan, Beyk Sakcakbar'dan aydın dörücülüğü işine de başla onun
bir näçe aydymlary öwredip döwlet nazar oran epe. İlki şuna aýtdyryp halka yarar ýerledip çykarmagymda men goşandy gaty bolur. Atawutly Murat, Nurat, Bayram, Akmurat şahyr. Şulara men ýetişdiren şahyrdym. Şular biri-biri bilen klaslaş diýenleri, egine döwüşip, şunu köçeli bilişleşip berdi. Bularım men fiilyen, menem şular adam olup çıkanlar üçün ikisi fiilyen. Hemen men yüzgar etmediler. Konservatoriyamızda bir näçe gıcak orundan mı, hemme dutar orundan, aydym orundan mı, yetişip geliyet olan. Bular yetişenden hak östürürler, gelecek nesiller bulardan güçlü olur hak olur. Türkmenistanyň halk artisti Saky Jepbarow uzak ýyllaň dowamyny el içinde adygyp tanalýan gyjakçylaryň bir näçesi bilen aýdym aýdýar. Ýöne oň iň köp tirkeşeni ata Ablyýew bolýar. Muň özi oň üçin sunugatyň ýene bir dünýäsini açýar. Iki ustadyň taýsy sunugaty birleşip şirinden şirin aýdymlar dörýär. Ol aýdymlar kuren owalarda, uly konsert zallaryna, bayramçylyklarda owa zähmetkeşleriniň arasynda ýanglanýar. Başçylygyň ähli ýollarynyň aýdym aýtmak başarýan Halipa başy Saky Jepbarow oň ýeti zehinine hormat goýýar. Olar 30 ýyla goly bile aýdym aýdýarlar. Şeýdip, olaň uly ile ýaýran ajaýyp sunugaty köplere nüsha bolýar. Türkmenistanyň halk başçysy Saky Jepbarow oň sunugatyna uly baha berýär. Atawly men içim bilýän. Men sesim barmaly ýerlerini özümden öň salga berýän gyjakçy. Oň kulwekesi gyjagyň sapynyň aşak başyna çenle marp bilýär. Meni aýdymyň iň berend hörpüne çykmaga mejbur edýän oň şol egrilip giden kulwekesi ahyry. Aşıklar şivesi karnımız olur. Gün tomus etkin bizimdesin ey. Yüzünün yakşası senin dil olur. Kirli kurbanım senin dilin ey. Aryasıyım kuşulanla çekte çemle ince yağıyla olanla Atutanı yasıl başı verenle lasın onun tervat eder ullere bahay Ayra düştüm dedi, kattım yay olur.
Ayrılışmasan boynum azap kaybolur. Her günüm aydır, ayım yıl olur. Ayım uzak bitti yıllar yeter. Kämil'e koymalar yarın yari. Felekten dağda dergelerin bağırma. Bu iki halipa bilen ençeme ýyl tirkeşip saçalan halipalamyň biri Türkmenistanyň halk artisti belli sazanyna Akmurat Şarifdir. Ablyýewiň sunugat hakynda söz açylanyna ol "Men oň bilen saçylyk mektebinde okap ýören döwürlem tanışdym. Men sunugat däliminde ussatlyga ýetmegimde ulul halipalar bilen tanışmagymda Ablyýewiň hyzmaty gaty uludur. Şäher tökmünde men ondan gaty köp zat öwrendim. Ol diňe sazanarlyk babatda däl, eýsem durmuşda hem ýyly güni ýarap, köpüň göwünni almagy, bagy sazanyna mahsus gylyk häsiýetleri öwrüden adam diýär. Atavli onun ulu kampalı Türkmen'de de Türkmen sunugatını aydımsa sunugatında şeyle ulu koşun adamdır. Ne yadına salan kararlar vererek diyen aydım. Onun sahicep bara başlanan sahisenliğe onun käkilik diyen kovaydım vardır. Onun uğdeyler sargı saklanmır diyen yani giden kovuy sazlar aydımlar döröttü. Olaydımlar hele edreşendim diyen yani nedir başlanmadan konsertlerine de gidip doğur dinlenip doğur halen ya kovlar. Bir gezek köçede atağa bile kavat geldim öyle sen deydi koşulan okuyan görüyen yönü kararlar gerek diyen koşun ben kaviyette gördüm deydi. Sonra alıp deydi aydım etcek bolyan nehil öğreyen. Nehil öğrenin kovu öğreyen dedim. Ben neyme koşulan aydım alıp dursa ona yetese neyme var dedim. Onu deydi sağlık olsa inniki kavat gelemeze deydi. Ya da deydi studiya girip ya yanına gelip deydi şunu salıp verersiydi, aydıp verer. Orada nefes devlet nazar öğrenip yorduydu. Ne şundan sana kararları gerek dörödüllü. Orada nefes devlet nazar bunu ilkinci olup yerine getirdi. Adamın dokulu olur, doygu yok yeniden oruncu gerek. Emma onuncu dokulu faydalar, İnsan kuddemesin tüyheye yürüp, yaşlıları hınlı karlar gerek. Son on bile bir yerde işleşmek miyestiri oldu. Yönen tek işleşmeyken edebiyat sunugat kaviyetine benim bir topor koşuyum çıkıptı. Hıvratım bilen. Şol koşulan arasında da gelin deyip bir koşuyum vardı. Bir gün öyde oturdum olin, öye yağmur nur geldi vardı. Oğa dedim, sen deydi şu gelin yan koşuyum deydi. Ata avla aydım edip deydi, saz öğretti deydi. Onu öğrenip öğrülür deydi. Benim beğendim bana sebep ilkinci aydım, ilkinci neme bir hilek yürüğün kanatlanıyor. Son atağın öğüdünü gördüm. Sondan son on bilen bir hilek katnaşığımız hasam yığcamlandı. Sondan son ben on bilen başka da bir topor aydımlar döröttüm.
atağa koşu saylanına özü önünden aydanok tavşıranoktanın çıkan koşuyunu alıp şondan aydım saz ediyedi. Ya da el yazman okak görüyedi. Ol başka şahirlerin koşularında köp sanlı aydımlar öğretti. Atağa bile döretçülük katnaşığı bir hile katı hem kıyın hem ansat ikisem var da, ikisem var diyanın sebebi ol talep ver. Sözünü bir hile ne sağlık olsa ya halamasa yüz vermen ay diye onu ya düzeltmeli ya da başka bir zat tapmalı. Karşı esası sözdürmünü aydım ediyen. Sağdır böyle sözünü kulak asmasan, sözünden mana alıp bilmesen ol aydım bolmaz yerdi. Yani atağa şolaydan zatı, şolaydan sözleri kulağımda kalıptır. Köpe yaraptırın, ne oldun bolso, gene uydun bolso, boyları gerek. İkisem andıkman, geri saklasay, soğları yaş dileyin hep uzaktan uzak. Dilleri fenağını kardır gerek. İkisem andıkman, geri saklasay, soğları yaş dileyin hep uzaktan uzak. Ömrü koşan kardır gerek. Onun yeni bir bellemeli atağa şeyde kurumsadım diye. Ana toylarda, tomasalarda ken bolmak, dinlemek nasip etti de. Şu ötünü geçen bağısılan durmuşundan. Solardan estedi adı, solardan kalan rivayetler şeyde gurrun vermeyen kovururdu. Hem odatların bir halife hürmet koymak da, sonra hüz edip şey edip gurrun vermeyen oğururdu. Helle edip dinlerdi halksa gurrunlarım. Ellisi aydımsaz dinlese arasının aydımsaz olan yerde ne mi? O gurrunun bolmalı da, atağa kadar gurrun etmeye karşılar yani. Yatlamağa yoktu diye. Ata avlı dilenine Türkmen sağsın otuna eğirt adam gözüne geliyor. Ol ussat kıcakçı. Şunun için ol Türkmenin sazı vardı, onun dürüyüşü vardı, kendi zatları gurrun verirdi. Atağa dilen adam saz için dören adamdı. Köyünü bağış sazanlar, Türkmenin tarihine değişli adamlar, sazın tarihine değişli adamlar barada da kovu gurrunlar ederdi. Kendi adamlar bilen eken, halifeler bilen eken, eşitiptir, kesini görüptür. Şol adamdan her hayatı hakkında tağayali bilet adamın yanında olsa hazım kovu oluyor. Hayatı aydın bolaysın, şakadin Türkmen aydımlarına şolun dönüşünü biletti. En köp halifelerden yoldaşlarından eşitiptir. Oğlum bizim için her hayatı bir mektep, her hayatı bir destan, sebebi aydımın tarihini bilsen, onun ne hil dörenliğini bilsen, bir hile hazım kızıklı oluyor. Bir toyda daşığı sevitlerini ökte gıcakçılan beri Uraz Qurbaniyadov'tan oturanlığın beri osmokladıp ata Ablyýew'in ne hili gıcakçıdığını soruyar. Şonu ol, vah inim, sen ata Ablyýew'in gıcağı ne hili çalyanını bilmeyen yormun. Edil şugun ahallı ata Ablyýew olacak gıcakçıyınız vami. On gıcaktan alıp oturan durdan, oğudan, ovadını dinleýänden soň gıcak çalmağa beylede dursun, on goloyunu da varasın gelin ok. Türkmenin bir naklı var. Öktü görünne nämedir diýerler. Atağın gıcağın dinleyen günüm doğurup bir yaşayan.
her bir gyjakça ussat diýip bolmaz. Ana ussat diýip şoňa aýtmaly. Oň nähili gyjakçydygyny menden nälle çalyp ýören gyjagyndan, çalýan mukamlaryndan sonra diýýär. Atağa hakkında ne açaysan aydıp oturmalı. On bilen işleşen, terkeşen yıllarımız hiç vakit yadından çıkmadı. Şu atağın üstüyle başka da bir topor aydımsal sanatının vekillerini tanıdım, dost oldum. Şunlar bizim kalkınışlar ve büyük özgürtmeler zamanımızı sanatı, edebiyatı, hormatly prezidentimiz aýratyn üns berýär. Aýratyn diýilýär. Ýazýan, döredýän adamlara ähli mümkinçilikleri döredýär. Hal ýagdaýyny sorýar. Ine bir de döredýän adamlar üçin bir hil golupdy. Onuň ruhyny göterýär. Inni nämeşe edilýän gurrunlardan soň bir aýdaýmaly zat bar, olan hormatly prezidentimiziň jan saglygyny dilär. Aydanlarını diyenlerini öz işimizi, öz dürüstçülüğümüzü beyan etmek. Ömrü uzak bolsun, hormatly prezidentimizin canı sağ bolsun, iyi yurt için bitiriyen ehli işleri rewaj alsın. Ýeke-bir aýdymsal sanatynda däl durmuşyň ähli ogurlaryna täzelikler, ýöňe gidişikler ýüze çykyp dur. Şoňşinem prezidentimize näçe hormatlysak, şonça az diýip düşünýär, ömrü uzak bolsun, ähli bellen beýik işler rewaj alsyn. Mukam dünýäsini ömrün ötürüp, saz sonurun saylan ata halipam, ihlas bilen ilham bilen bitirip, şirin sazlar çalan ata halipam. Ilham alıp Milla Aganyň sazyndan, pürlagadan mukamlaryň uzundan, joşgunly sahynyň galman ýyzyndan gyjagyny ezber çalan halipam. O zeýler ussadyň kalbyna dolly, käkilik parlaýyp asmana gally. Sahy bagşy bugün tirsegine gally, ussadyna berilen ata halipam. Garrylar gerek dinlän gojalar kuwatlanyp ilham alyp tijener, çeper ýazlan şygyrlardan güýj alan söz teşnesi ussat ata halipam. Sargy saklanny owazyň dinläp, naýdedek kirpikler okun gededi. Şirin aýdymlaňy ýylulus oňlap, alkyşlar gönnürdi ata halipam. Durkun bilen aýdym sazy öwrülip, ýer halkyna çyn yürekden berilip, beýiklerin hataryna görülüp, adyň baky ýaşar ata halipam. Hormatly prezidentimiziň taýsız tagallasy bilen bugün beýik kalkynşlar zamanamyzda türkmen milli aýdym saz sanatymyz bütün dünýä ýaňsalýar. Halipa başy sazanlarymyzyň goýup giden aýdym saz mirasy aýap saklanyp, beýik kalkynşlar zamanamyzyň sunugaty bilen sazlaşyp, belentden belent ýanglanýar. Şolar bilen bir hasarda türkmeniň gyjak senediniň ussady, Türkmenistanyň halk artisti, mukamçy kompozitor ata Ablyýew ýerine ýetiren sazlarym häli şinni halkymyza ýetirilip durur. Oň döreden saz eserleri bolsa, täzeden galkynan milli sunugatymyzyň halipadyr ýaş nesilleriniň höwes bilen ýerine ýetirýän eserlerdir.